Aydym ogurluk diýenler. Indi Jelalettin Nurmuhat Meredow'dan ogurladymy ýa Hangerli Jelalettin özekde olandan ogurladymy? Size soru oşuy. Bekide de salamu aleyküm. Ine go soru berdiň. Bu soruňyzy diňe Türkmenistan oýunçy diňe men jogap berbilýän. Jogap bermelen men. Sebäbi şu pikiri adamlaň aňyna salan. Indi men bolup durna. Men bir ýalňyşlyk goýranladymma. Men TikTok'umy näýilýär diýdim. Bir giden halipalaryň ýa agzyny öýkünüp Nurmuhammed Meredow, Jumamrak Qasim, Eldar Ahmedov, Pelwan Xalmuradov. Ýene bir näçe Aman Qadirowyň sesini öýkünüp aýdyp bilýän. Soň esas näýil temalar gowy TikTok'da täze çykan aýdymlar gadym döwri. Mysal üçin öňki aýdymlary täze üçünde çykarsalar men tersine diýdim bilen hat gyzykly bolýardy. Men patbeşiklim bilýändir. Şoň ýalyk video taýynladym men aslında. Köni toýlaryň birini oýdum magnitofon bilen 1990 ýylyň toý diýip men öňüne gürlemelim şeýle han geldi jigimiň toý etseň maňa aýtma diýen aýdymy 90 ýylda çykan bolsa biziň günümizde şu derejede şu ýagdaýda gelip ýeterdi. Şo döwrüň öwüşgüni berip elipdirmi diýip başyna gürlemelim ýani ýaltalyk edip giýjal bir eski ýüklenmiň sebäbi şonun boldy. Soňra ilki ýanky toý bile goýdum bilen şeýle kommentarlar geldi. Nurmuhammed Meredow aýdym ken. Nurmuhammed Meredow aýdypdyr diýip şeýit kän ýazylar. Menem Nurmuhammed Meredowyň videosyny oýdum we ýokursyna ýazdım. Şu trend aýdymy Nur Halipa aýdan osa hasam süýji bolar diýdim. Aşakda da belledim. Asly aýdym han geldi toýlysyňky ýerine ýetirýär galkyny Rahman erdi istip ýazdym. Hiç kim ýüzüne ýazdan ýazylar okumady, öz pikirini öňe sürdüler, kommentariýa algadylar. Ay ogurlyk aýdýarlar, näme etdiler, etdiler, beýtdiler. Biramş adamlara geň alýan adam ogurlaydymy aýyp görýärler. Şu an TikTok'a girip men görýän aýdymlym ogurlyk aýdymlar gaýta trend bolýar. Mysal üçin lada, gökşügüli, aýlaran aýdan aýdymmy, sos. Ol aýdymam da şarýurda aýdymy. Mysal üçin menem Serdar Utaşyň neden insan sevip de ayrılır, neçen insan seýen soň ayrılır trend doluş ol aýdymam. Mene aýyp görmek. Ýöne han gelýän aýdym özlükden alynan diýe men özlügüle deňek gördüm, özlük aýdym bile meňdeş gelen ok. Şeňe meňdeş gelen ok, sağa meňdeş gelen ok. Han gelýän autorsk öz aýdym şol. Adamlar